6-7 Merry Christmas, 6-7 Merry Christmas, 6-7 Merry Christmas, and a Happy New Year. 6-7. Amerikanın Birleşen Ştatlarında 6-7 fevi yaşların arasında trend boldy. Soňky döwürde Amerikada yaşlaryň we çağlaryň arasında 6-7 ýagny 6-7 diýilýän fev internetde çalk ýaýrady. Bu fev ilk anyk many bermen gülkünç gaýtalama hökmünde TikTok we Instagram videolaryna ulanyp başlandy we gyýpawatyň içinde yaşlaryň günnelik diline ýerdi. 6-7 feviniň gelip çykyşy Amerikalı rap aýdyjysy Skrilla tarapyndan ýerine ýetirilen Dut Dut adly aýdym bilen baglanşyklydyr. Aydymyň içinde bir näçe ýerde gaýtalanýan 6-7 fetri sosial media videolarda ulanyp, soňra ýaşlaryň arasynda trend boldy. Bu söz köplenç el hereketleri bilen birlikde aýdylýar we manysızlyk bilen ünsü çekýär. Käbir wagtda 6-7 fevidiňe bar internetde del eýsem mekteplerde sınıf otaglaryna günnelik ara gatnaşyklarda hem giňden ulanylýar. Käbir mekteplerde bolsa bu sözüň okuw prosesine päsel berýändigini aýdyp onu çäklendirmäge finançdylar. Trending täsiri şeýle derejäge ýetdi bolýan bu söz Dictionary.com tarapyndan 2025-nji ýylyň sözü hökmünde eglan edildi. Şeýleke makul sözüň 2026-njy ýyl üçin ýylyň sözü bäsleşigine gelen tesirlerde 6-7 sözü hem bar. Trend hatda siyasata çenli ýetdi. ABŞ-nyň vice-prezidenti Venus hem X platformasynda bu barada degişme haňynda ýazgy ýazdy. Ol ibadathanada İncilli okulşy 66-67-nji sahypadan başlanyp 5 ýaşly çağafynyň 6-7 nip 17 gaýtalaýandygyny degişme haňynda aýdyp, indi men birinji düzedişi kijijik bir aýratynlyk girdip, bu fanlary hemişelik gadagan etmeli ýaly duýýaryn nip ýazdy. Bu postda 16 milyondan gowrak adam gördü. Bu ýagdaý 6-7 sözüniň käbirki wagtda ABŞ-da ýaşlaryň arasynda nähili güýçli sosial media trendini öwürlendigini açyk görkezýär. Siz nähili pikirde 6-7 sözüni biz hem trend edeliňmi? 6-7 6-7